Türkmenistan şöylüň birinji 6 aýynda gyrgyzy sany 1.17 milliard kilowatt saat elektrik energiýasyny eksport etdi. Bu barada Trend neşiri gyrgyzy sanyň döwlet statistika komitetine salgylanyp 30-njy awgustda habar berdi. Türkmenistanyň hronikasy neşiri Türkmenistanyň 6 aýyn dowamynda gyrgyzy sany iýeren elektrik energiýasynyň möçörini tutuş ýylyň, ýagny 2022-nji ýylyň dowamynda eksport etmegi meýilleşdiren mukdar da Haskup bulununduğunu habar veriyeri 2022 yılılı yan var iğun aylarında Türkmenistan'dan ırgzı sahanı bahası 40 ve şuütin 10un 16 milyon dolara baravar olan, 1 bütin, 7 kilovat saat elektrik enerjisi iyi verildi deyip, trend ya dira neşiri 2022 yılın yan var iğun aylarında Gırıdı bilen Türkmenistanyň arasyndaky söwda dolu 59.18 59 dollara 10 8 milyon dolara den teng <imbolanduğunu> ve munun geçen yılın değişli dövrü bilen deneştirilende tas 4 esse yokordu onu hem belli yeri. Geçen yıl bu görküzücü 10 veş ütün 12 milyon dolara baravar olupdara. Turkmenistan'ın kronikasının 31. Augusta çapeden havarına göre şuylun maya ayında Energetika ve Senaat Ministerliğinin başlığının ornvasarı Tilek Aytalyev Kırgızistan'ın 2022. yılın devamında Turkmenistan'dan bin onun 5 milyard kilovat saat elektrik energiyasını satın almağı meyilleştir yandığını aittı. Adatlık baydılanlar var adı Gırgızı sanın statistika komitiyatı ve ağzalayan Gırgız resmi bilen havarlaşıp komentari alıp bilmedi. Yönü havar web saytlarının getiriyen sanları Türkmenistan'ın şuylu'n birinci yarımında Gırgızı iveren elektrik energiyasının möçörünün tutuş yılın doğamında ekspert etmeyi meyilleştiren muktarından da has köp bolanda onu Bu habarlar energiýa resurslaryna baý Türkmenistanyň öz ýylatynyň ýyllar boy dowam edýän tok ýetmezçiligi bilen bagly problemasynyň Tomsun jokrama ýsy günlerinde ýene ýetileşendig barada maglumatlaryň ýetdigderli gowşýan mahalyna gabat geldi. Adatlyk Tomus basynyň dowamında paýtagt Aşgabatda we ve vilayetlerde ýaşaýjylaryň elektrik energiýasynyň ençime sagatlap ketilmegi we hojalyklara berilýän togun gü güýjünin pestigi barada onlar çegede habar berdi. Bizim Dayxan birleşigimizde her gün aşam saat 12-den soň tok geçer. Bu ýerden saat 5 töwreklerini tok gelýär. Geçen aşam çağılar tok ýok, garanky gorkýas <coughs> soň men potrot 20 taşlap gaýtmaly boldum. Ýerden potrot 20 gelip görsem meniň 3 günnäp ýygdyran bir tonudun qurak pagtam yoq oğurlunubdur. Mari Marvelaytynyň Mari etrawynyň peşanyly Dayhan birleşiginiň ýaşaýjysy 29-njy awgustda da gurrun berdi. Türkmen häkimetleri ilatyň elektrik üpçünçüliginiň problemlary açaçan boyun almayarlar. Moderek ýurt resmileri elektrik energiýasyny öndürmek ve daşary ýurtlara eksport etmek boýunça ösüş tanlaryny ýyl-ýyldan ýa-ýyldan ýa-ýyldan ýa politika toplumna gözəvçlük edən vitsa premier Çar Murat 12-ci avqustda prezident Serdar Berdimuhammedovə xətavət berip şuylun yanvar iyul aylarında elektrik enerjisini öndürməyin ösüş depkinin 112.18 götürmə, daşar yurtlara iverlən elektrik enerjisinin ösüş depkinin 140.13 götürmə barabar bolunduğunu aytdı. Turkmenistan geçen yıla çenli öz elektrik enerjisini Owanstana, Eýrana we Özbegistana satýardy. Geçen yılın awgustunda Türkmenistan öz müşterileriniň hatarına gyrgyzy hem goşdy. Baýrylykda trend neşiri şu ýylyň 1-nji ýarmynda Türkmenistanyň bir sany bahasy 1.16 million dollara benzin import edendigini hem habar berýär. Bu habar soň da ýurdun dürli sewitlerinde benzin gyççylygynyň emele gelendigi, käbir ýangyç beketleriniň her bir üçin benzinin möçörünü çäklendirip başlandygy barada habarlaryň iýdikderli gowşýan mahalyna qabat geldi.